Salam hormatly vatandaşlar. Ine geçen gedeki duşumuzda size söz verişim ýaly. Parlamentde hemişe çykyş etmese de öz saýlawçy halkynyň haýyşyny ýa olaryň ardy şikaýety boýunça Aşgabatda gelip bir topar işleri bitiren deputat kardeşlerim var. Şolar barada men size bir kağıt aýdyp geçmekçi ýöne hemmesi bugun ol adamlaryň ýadynda däl ýöne men öz şol ýadymda galan adamlar barada şu siz bilen hep pikir paýlaşmakçy. Ola kimler? Deputatlar. Men size ön kaýdyşym bar bolar. Sada özümiz ýaly halkdan gelen adamlar, yigitler, zenallar, ýöne şu başardygyndan ak ýüregi bilen şol öz deputatlyk borjuny ýerine ýetirjek bolup şol ymtylan adamlar. Nä derejede başa bardy, nä derejede başa barmady olaň eden işler. Ol başa gep, ýöne olar şol öz borjuny ak ýürekli bilen ýapyp şol halka hyzmat etmek isleýän adamlar diýip düşünýän. Ine şolaryň biri ýanky Gazanjykdan Arbatov şyhaga diýerdik biz onu. Orada bir ýaşul bolşan adam bolansoň mogollum bolmaly özüm, ýalňyşmasam. Şol elmedam elinde bloknotçygy bardy, ýokary sebede gelenne. Bugün ene ara kesmede ol ministriň ýanyna barmaly, öýlen bu ministriň ýanyna barmaly. Garat şol gelen güllerini Aşgabatda hiç boş geçirmedi. Şol aňyrda saýlawçylarynyň arda şikaýetini ýa olaň şol eden haýyşlaryny ýerine ýetirmek üçin şol gap beren ýaşul adam düşün. Şonu aýtmak gerek. Onsoň Nopar dogan ýerdim men oňa Nopar ýeňe diýerdim. O Nopar bazar bar. Bu familiýasy. Özüm şol Saragatdan deputat saýlanan ýaşaýan erim Saragat. Özüm şol hakyky şol kalhowçy ýa daýhan ýa mallar ýa indi sagymçy diýip aýtsak bolar. Sada türkmen zenany. Ýöne ýüregi bilen ýapyşardy şol aňyrda halkyň eden haýyşlaryny adamlaryň beren ýanky haýyşnamalaryny ählisin gelip şol gerek bolsa Han Ahmediň ýanyna girerdi. Ýene bir ýerde elmedam şol el kagazly halky şol arda şikaýetlerini haýsyny ýere uğratmaly. Şoň üstüne Allah bu käme har bir çaý başyna duşurdy. Birek bilen maslahat ederdik. Nähile töküp boljak, nädip işi çartlanstyrmaly. Şolar ýa sada gowully türkmen zenany. Bulardan daşgaryn indi men öz göni işleşen öz komitet işgärlerimden men hakydamda galany ikisany zora diýip aýdyn. Men olary elmedam ikicigen bile gelerdiler ýokary sebediň sessiýalaryna şol atella bile uratoda bolardylar. Soňra meýdana ýene-de bile jogotlarny marag aýdardyr. Ikisem Mary welaýatynyň biriniň familiýasy adı Aýgözel familiýasy Durdyýewa, beýleksem Haljan Ýagmyrowa. Ine bularym Haljan ýalňyşmasam haly fabrikde işleýärdi. Şo halyçylar tarapyndan, şo kollektiv tarapyndan deputatlyga hödür edilen. Şo halyçylaryň näme ýetmedi bar bolsa, kynçylygy bar bolsa, ine gelip şol ministr bilen şol döwür duşup aýdyp ine şol arda şikaýetlerini seretmäge ministrleri mezur ederdi. Ýoksa öýde bir şeýle horşoň bir arzyk bir daşyndan görseň mektep okusy ýaly 5-nji 6-njy klas, emma ýanyp duran ot, gerek bolsa şu ministrlerden hem talap ederdi. Näme hiçjegem sesi bardy. Sen näme üçin bu zatlar edende kana taýda adamlar ejer çekýär diýip ine şolar ýaly. Aýgözel jügümedem o şeýle garip maşgalada ululan kakylary ýok. Özü bar, onsoň emme bir öňden kiçaýal dogany bar, jigisi bar, ejesi bar. Ejesiniň pahyr iki gözden batyl. Ine
Sonam sol oğudan saylaptırlar deputat deyip bu. Elbette sol partiya komiteden görkezmesi boyunça bolýandyr ol yüzü yırtılıp ol halkın onu çıkıp beren adamlar şeyle bir çekincan utancan bu. Hakiki Türkmen gaydi bu. Ýöne sol bir zady özüne hiç de dilen yerlerini göremek men şu adamın aýdýanlar. Ýöne şu halka gezek gelenni şular bu. Ähli zadyny ýadyna çykyp ýoksam Aşgabat ulu şäherde paýtagat olaram deputat o magazylar aýlansa boljak. Ýene bir ýere gitmelimi? Jygyrlyk barmy? Kino barmy? Teatr barmy? Ýok. Şu ikijegen boş wagty oturup şu halktan gelen arzalary nähil ýazmalygyny menden sorar. Geldi Mehmet Egdirov'tan sorardılar. O men bilmeýän ondan sorap aýdyp bir şeydi ene agdy berji işlerdik. Soň men şol Aýgözel durmuşa çykany toýuna çağrylana barıp men marda bolup gaýtdym, gördüm olaň durmuşyndan o. Şeýle bir garyp masaladan çykan sada masala. Ene şolar ýaly adamlaryň bardy biziň parlamentimizde. Men şonu aýtjak bolýar. Onun ýene-de ýeme bardy o taýda gar ýagdy Ataýew o. Ýaş ýigit ol menden hem ýaş doldur o ýöne şoňa garamazdan ol Tejen şäherinden öýdem şol mektep direktori bolmaly men ýalňysmyýan bolsam o. Garsazyk boý bar ýöne ýören edir efer ýaly o. Etmerje işinen bilýär o gerek ýerine o ýazmalardalarym ýazardy. Ene şäheriniň öz halkynyň bir topar arda şikaýatyny hökümete ýetirip şo taýda çözgüt tapan ýigitlerin birim zor gar ýagdy. Beýlekilerem bar ýöne men kan ýadyma salyp bilemek şo Korsawetde işlerler biz 13-14 adamdyk. Men mar onsoň Bayram Nursoýew barada ozalam aýtdym o komitedimiň başlygy. Ýene bir kısan denan mardy atlary ýadymda däl şu mahal. Ene şol bizim ýaşlar komitedimiz onu Krasnovodskdan bir ýigit bardy. Ora Rus bolansyň kan gatnaşyp merona komitedimiň işinde ýöne şol taýýar materiallary okuma bererdik. Sen şu näme meselen rady ýa-ni rady onsoň ol öz pikirini ýazardy. Ene gysgaça aýdyp geçsem şol kardeşlerimin şol her wagt bolmasa da günnelik bolmasa da wagtal bizim çykyşlarymyzy gorlap el galdyran ýa haýyş eden şol ýaly deputatlar meni ýeptaş kardeşlerim meni şol adamlar. Oy ol meni gorlamasa da öz halkyny gorladylar, öz saýlawçylaryny gorladylar. Şolaň haýyşlaryny ýerine ýetirip aldylar hökümetden talap edip şolaryň hak hukugyny goraman başaran adamlar. Öz ýagdaýyna mümkinçiligine görä elbetde. Onsoň ol o taýda bize plan ministri ýa premier ministri gözläp başga ýere gitmek gerek geldi. Meselem ýanky şol Sowet ministri bilen ýokary Sowet ýanky parlament bilen hökümet ikisi bir ulukan jaýda ýerleşýär. Iki taş jaý bar, iki gat ulukan köne ýokary Sowetden jaý. Ol Ors bazaryň ýeňsesinde bolýardy. Ulu köçede o da Lenin prospekt soňun näme diýdiler oňa adyny. Sapar Murat çaý bolum näme dakdylar. Ne şoň ýaly. Şo ýerde jaýyndan ýarty iki bölünen bir gaptalyna ýokary Sowet deputatlar olaryň komitet ýol başçylarynyň jaýlary we olara kömekçi ýanky juristler, beýlekiler, işgärler. O jaýyň beýleki gaptalyna bolsa Sowet ministriniň başlygy Han Ahmedow, onuň ornmasarlary we onuň kömekçileri. Ortada da umumy ulukan zal ýokary Sowet'in sessiýalary geçen döwri meclisler geçen döwri onu bize ýelýär o zal galyn wagtda hökümet öz ýygnaklaryny geçirýär, öz konferensiýalaryny geçirýär. Ene şol bir jaý iki puwda kullanırdı da hem parlament hem hökümet. Sapar Murat Niýazow ol ýoluň o gaptalyny biz gupbaly köşk diýip atlandyrdyk. Ol döwür şol
önkü sol baki ot bar, ol 4 saat sütün durdu köni duran yer şehirde. Son kaptalını sol prezident köşkü vardı. Ol eme kompartiyam zayıf olan son prezident köşkü ettiler. Ol özü yeközi şu tayda otururdu. Bir wagt bol sol ýokary sebäpden biziň ýaşlar komitetimiz prezident köşkünün howlusyna ýöne bir burçuna jaý berdiler. Gülýän zatym bagyşlaýan bolsa ve ýaşlar komitetine jaý berilen Niýazyň göwnüne turmady. Ol başda pikir etdi. O ýaşlar öz gapdaryna çekip olary höküm ýöredirmi gadi. Bu orta tersine bolup çykdy. O institutlaryň, universitetiň ýaşlary gelip şo taýdan aýdýar, bir gapydan girmeliler prezidentin köşküne de biziň howl emamede jaýmyz ikisi bir howlyň içinde o köşkde otur. Biz bolsa bir meýan kaýaly bir jaý patsopmy şo taýda ýaşlar komiteti. Hep o aňyrdan aýyrdylar. Hökümede biz ziyan vermäýlik. Sebäp giýje güni biz arda gelýän adamlar Niýazow kabul etmese, hana şo deputatlar bar. Televizorda görüp duran adamlar sol kabul etsin ya şolar kabul etsin dip gelen adam gaty känidi. Bütün Türkmenistanyň. Ondan sonra ýokary sebäde biziň şol prezident köşküniň hapdaryna beremän goý bererlerini ola pikir etdi adam otak barmak çekinir dip. Ýok tersine gaýtam ol Niýazow giýse çyksa da gözüniň alyna bolmaz şemelli kabinetinden görnýändir de gelýän adam. Ene şoň üçin o yerim oňor men soňra biziň komitetimizi Maýa Medwa komiteti bilen birikdirip ýaşlar komitetini bir ýerde etmeliler. Sebäp olan galypyndan çykdyk da olary diýende olaň diýende dem da öz başymyza kanunyň proýektini ýazyp oturýar. Ýaşlar bilen maslahatlaşýar, bir topar problemalar. Her gün bir institutda ýa universitetde ýaşlar bilen duşýar. Gatgylykly döwürdi şol döwür. Sebäp biziň hemmämiz rusça aýtsak eýforiýada ýaşaýardyk şol döwür. Eýforiýa diýmek bir ýagty gelejege bolan bir ynam bardy da, bir şular ýaly joşkun bardy. Hemme kişide, diňe bizde däl. Hemme kişide bardy, ýaşlarda da bardy, ýaşullarda da bardy şo döwrüň. Ine bolýa, o SSR dargaýsa da biz ine bir halk bolup ine jebetleşip ýaşama mümkinçiligimiz bar, nebetimiz bar, gazymyz bar, ýene de bar, ýene de bar. 20-den geçýär ýerasy peýdaly ýanky magdanyr düzümleriň eksporda satylýany. Men bir gün olaň ahrysynyň sanawyny getirip beren size watandaşlar. Ine şo zatlara ynam edip, şo zatlar bilen biz döwleti, gelejegimizi, halkymyzy öpsün edersen ullukan umyt bilen ýaşap berdi. Ýöne hani o zatlar bolmady da. Şoýda şol aýtjak bolýan zadym mene ýoldaşlarymyzyň kabiriniň adyna da geçdim de deputat kardeşlerim. Görün bilen adamlar, ya işleşen adamlar. Yine de bilmediklerim bir topary bar hana. Orada Gulum Mettif dip bir kardeşim vardı Çarjowdan. Ol häzirem şu mahal Hudaýa şükür diýeri ýaşap ber hana sosial ulgamda sataşyp salamlaşdy menden birge. Şonu aýdyp berdi ol. Bir ýerde şol Valeriy Georgiýewiç Açyrçowa garşy çykarlygy bar edi. Men pikir edýän wagt gelende ol adamyň özüm saýlawçylaryna ýa Türkmenistanyň halkyna bu işleri aýdyp berer. Şoň üçin men bilmeýän zatlar bar, o adamlaryň ýa deputatlaryň saýlawçylary bar edi, nähil aladalar eden, nähil işler bitiren, olar personal işlerde ol ýokary sebäpden tribunasyna ýa halkyň öňüne çykarylmadan edilen işler bar da şahsy duşlukda minister bilen, premier minister bilen, belki Niýazowyň özü bilen şo saýlaw okuryna degişli meseleleri elbetde çözülürler adamlar. Ya döwrüň talaby şeýledi. Mesele çözülmeli. Kimem bolsaň o minister ýok uzakda prezident ol depede otur premier bilen. Halkyň gözüniň alyny kim ol yerli ýol başçylaryň halkyň öz aşabada saýlan deputatlary bolup durdy. Ol döwür olardanam sorulýardy. Onu pikir etmäň deputatlardan gorkup gelen halk bar ýok. Gerek bolsa gapyň depi açyrdylar adamlar. Şolar ýaly bardy. Ine şol ikisi bir jaýda bolansoň, onuň adamlar şol
hökümetten çözülmeli işlerini ya Degişli Ministerliğe ya da Han Ahmet'in özüne ya da onun orunmatarları var, Degişli orunmatarları şoları tapsırlar. Ene şeydi bir topar iş şolun bir yerde bolunam gowullu bir zaydı. Gidip bol şäherin o çatından gözlenmeli bolsa näçe. Ne şolam gaty ulukan kömek bol adamları iş wagtdan taksirlemek üçin. Onun şol käbir şol men eden çykyşlarymda şol adamdan gollan ýeri kän bol adam tutan adamdan şo zally esasan gollap el galdyryn bize şol çykyşlarymyzda ses bermäge haýyş eden ýa şoňa diýen dogry diýen adamlaryň arasynda şu ýan adam tutan adamlarymyz bar. Hemme ýerde däl, hemme wagtda däl, hemme soragda däl elbetde. Ýani käbir prinsipial soraglarda şolar gollapdylar. Yani şol ýadyma düşýärliň bir kysanyny aýdyp bereýin de şugurluk şondan soň köp bolmaz ýalyň de ýad etmedligimiz üçin watandaşlar. Şol 90-njy ýylyň ortalaryna bolsa gerek ýokary sebäde kanun çykardylar. Elbetde Niýazowyň gorkezmesi bilen ondan beýdin ýokary sebädiň tribunasyna kanunyň proýekti geçirilmeýär. Onu şol komitetiň başlyklary çykarmalylar. Men bilemek on haýsy komitet hödüretdi, ykdysady komitetmi ýa ýene başga bir komitetmi. Ýöne şonuň atlandyryn Sapar Murat Niýazowyň öýüdi boldy şu agdyjyk bolýan iki adamyň. Olaň biri şol çykyş edip aýtdy. Adamlar diýdi, şu diýdi, näme diýdi? Tövda oğrunu oğurluk kän bolýar diýdi. Şu oğurlugyň öňüni almak üçin diýdi. Gelin diýdi, bir kanun taýýarlaýlyň. Ha, on bu kanunyň proýektini MBD'den gelip döwrü milisiýalaryň özünden. Oňa näme üçin gelen nädir özüňiz düşünersiňiz. Şu diýdi, Patrep Soýuzy diýdi, oğurluk bolýar diýdi. Patrep Soýuz diýeni şo döwür Türkmenistany ya Türkmen Patrep Soýuz diýdi. Alyjylar jemgyýeti, ol paýdarlarym jemgyýeti bol. Ol hökümede de degişli bolmalylar, kanun boýunça ol paýdarlaryň jemgyýeti. Şu Türkmenistanyň şol iýjek işiginiň 95% şolaň üstünden gelýär. Egin eşigi emmeden. Garpo diýerdik, Raypo diýerdik, Abulpo diýerdik, Patrabizerski opştu, ýani jemgyýetçilik gurama alyjylaryňky. Ene şolaryň işgärleri diýe, ogurlyk edýär. Gelin şolara diýe kanun çykadyr kabul edeliň. Şu 5 köpük artykmyş. Şu ýani harydyň üstüne 5 köpük üstüne goýup alın adam ýa satyjy şonuň jenaýety çekip türme cezasyny bermeli. Siz pikir edip görüň. 5 köpük diýilýän 5 şaý şu bir manadyň 100den 5-i bolýardy prosent. Ol döwremal hiç zatda 5 köpük üçin adamy türme basmaly. Zally halk dymy boty men söz alyp tribuna çykdym, aýtdym. Men bilýän bu Patrep Soýuzyň durmuşyny içinden görüp oturýmyz. Hormatly deputatlar diýdi. Häzir şu ýemany kabul etseňiz. Nähil bolar bir zady gödegine getiriň diýdi. Satyjyň aýlygy 90 manat ýa 90 rubl şo döwür. Müdiriň, şol magazin müdiriniň aýlygy 110 manat ýa rubl. Beýleki kärhanalarda, edaralarda 160, 180, 200, 300 alyp berenler bar, olar kärine bagly. Men diýdim, şu satyjyny 10 saat, 12 saatlap şu pırlavkan aňyrsyny durýan adam biz 90 manada daňyp goýýar. Oňa 90 manada hiç tadyda ýetene özüm çağıklamel maşgaly saklamaly. Ondan şol ogurluk etmese başga şol maşgalasyny ekleme, saklama mümkinçiligi ýok 90 manat bilen. Alın kalkulator çykaryň, hana minister otýar, hana premier minister otýar. Barlak bar. 90 manat bilen bir adam maşgalany saklap bilen, hiç olmany özüm saklap bilermi? Ýok. Diýmek, hökümet ozal şuny turup başdan ogurluk etmä mezbur edýär. Şu kimsedici aýlyk bilen.
90 manatın yerine beren şunu 250-300 manat aylık şu bir satıcı oğurluk etse onu şu 5 köpük için basmalıyan kanunun biz kabul edelim. Ondan merde bu kanunu kabul etsek erti biz para horluğu yatıracak bolýan. Tersine şu para horluğu östürmek için ine kabul edilen kanun edilecek taslama şu kanun. Sebep istenlik satıcı şu 5 köpüğü için alýardy her bir aluçyny. Mesela ya ballı süýüj almağa gelsen 2 kilo şoň daşyny ol döwür ol kağız vardı urulan. Şonu yırtıp dolap süýjüň teride goýýarlardy. Olar şo süýjüň agrymyny agraltmak üçin şo dolanýan kağız var, 2 gezek dolasaň şo süýjü saklanjak da. Ýok, olar 6 gezek dolaýarlar daşyny. Şo kağızyň agramy süýjüň agramyna gidýär. Ine saňa ýan 5 köpük. Ol ömede aluçydan satyjy ýap ütübarly da ony. Ene her adam üçin onu basyp bolýar da türme. Ona diýim kim aljak o taýda işlemäge? Özüňiz bir pikir edin. Şoň üçin dedim bu kanun kabul edilse ol halkyň garşysyna edilen ullukan jenayet we paraxorluk boldy. Milisiýalar olar basasy ýok, milisiýalar baryp menesen ene islenmek adamda ne şoň terede minnerden täzeden näýe 5 köpük ogurlany görnüpdi. Ona şu 5 köpüň üstüni ýapdyrmak üçin sen bize ona 500 manat para ber diýerdi. Ne oturumda özüňiz oýlanyp görüň nähili bolar şunu kabul etsek dip. Tribundan düşüp gitdim bol, ne ýankadan ýollaşdym. Yerli yerden çykyp birisi ne mardan, birisi çarşawdan, birisi ne üttada. Ene ýok, beýtse bolmaz, bulan hemmesi basylar tutular diýdiler. Ene soňra şol ýanky bu kanuny ýatyramadan soň pereriwdi eme ara kesme çykamada şol eme Altif orazgol bir ýaşuladym bar şo döwür ol da şowdum. Ýanky obul patrep saýudyň başlygy. Şol welayet Söwda merkeziniň başlygy. Şol aýtdy. Hakykatdan da hal murat enim diýen biziň hemmemiz halat etdik. Bir hepdeden soň men asla iş şäherli galýadym o şu kanun kabul edildi. Kim işlejek diýdi. Hem 90 manada. Hem 5 köpük üçin türmäge basyljak bolsa bir adamam barmy ol bu sistemde diýip söwdady. Ene şo taýda hiç kimin boğunu çatmadı hökümetdäki oturarlar diýmedi. Bolýar gelin biz onu şu kanuny kabul etmezmizden odar şol söwda işlerleriniň aýlygyny galdyryly. Boğunu usmada. Ne söwda ministriniň, ne premier ministriniň, ne prezidenti. Ene men diýjek bolýan zady. Bir kanuny halkyň garşysyna kabul edilmezden elbetde korrupsiýa garşysyna göreşmek gerek. Şol 5 köpüň ogurluk. Yani şol 5 köpüň ogurluk etmez ýaly sen oňa bir adama bir o mertebesine degerli ýeterli aýlyk töle. Sen onu aýlyk tölemen sen hem hor saklajak hem yarım ýalaňaç ol adam muhty işlemelim sana. Ne? Şo bilen ene şu mesele ýapyldy. İkinci bir da bilemek men ozor agzak geçdim mi size bir ýerde ýa ýok agzan bolmaly şo öňkü duşumdy ýöne onuň sowa geçdik. Bir gün Niyaz geldi tribuna çykdy keypi kök ay demeden tirýekden doýan bolmaly. O tir keypi kök ýemediydi yollaşlar diýdim yollaş deputatlar diýdim. Menne bir teklip bar diýdi. Öz adymdan teklip edýär. Onum aşağıda oturan minister var şu taýda biz onu lakam oýduk. Fsadnik Bezgalawydy. Başda atlı İçeri İşler Ministri. Familiýasy Serdar Çaryar. Bolsaň ony 2002-nji ýyldan soň aýyrdy. Men şu janymy kassetmegi ýokarda parkaz beren şol oblastdaky şäherdäkiler bardy soňraýda wagt gelindi. Ýöne şonuň guramasyny tapşyrlaryna İçeri İşler Ministerligine niýaf buyruk berenne şonu ýogadym diýip. Täp KGB'nkiler aýtdy da halmrat biziň asla şu taýdan iş edeme biziň işimizem ýok, biziň habarymyzam ýok. Ýöne biziň bilşimizde görä şonu ene 100% gurnan Serdar Çaryar adamlardy.
Son ol tafsik bollar elbette. Ýöne diýjek bolýan zat men biz gurrun başlaýana geç sowmaýly üstaýda aýtjak bolýan zatym. Şol terdar şaryar faýdan bolmaly, o şol şey diýil aparat açdy. Ne diye men ne teklip gıyır diyen ne şu diye cenayet eden adamları diye bir diye yürüyte araba yasamalı ya da eresotkalı araba. Son içine oturduk arabanın eresotkanın yüzünü yazmalı adını, familyasını, doğulan yerini, tiresini, tayfasını devletin prezidentini tabi tiresini, tayfasını yazmalı. Şey diyorum şunu maskara edip ovo, şehirme şehir, köçeme köçe aylamalı. Ve Allah'dımızlık adamlı hayran halı otu şun aydiyan adamın aklı yerine mi ya yok bu buna ne deyip kaytargı vermeli. Bütün zaldımı otu orduna bir 175 deputatlar bizim sol yankı tesiyelimiz geçenine ol anırkı bursta zalın çetinine ministerlere otururdu. Gelip Ökman oturup dinlemeli deputatlığın ediyen çıkışlarını, ondan özlerini yazıp almalı, ne hemen düzeltmeli, ne hemen yok. Olurdan asla ses çıkana. Yine dımışlık. Yani sonra ben çıkmalı olumdu. Vardım telefona, aittim, separat açtıydım. Bir diyen de adını dedim, bu orta asır düzgünlüğü avat geliyor. Ne adım bu dedim, adamları araba menirip aylanırım belli. Pekir verin dedim. Erti şu zalın içinde oturan adamlarım dedim, sol araba menmeli olsa ne hayır var dedim. Bu aydiyan da adınız, bu ne hayır katı kanunazı, hayır yurtta var. Ay ondan sonra taydı. Yenem şu yan kaydiyan deputatlanma, ondan sonra ön kaydan deputatlanma, yerlerden çıkış edip başladılar da doğrudan bu ne hayır gurrun moli abi. Bu ne hayır beyle kadı kanun sivilizasyonu dünyada devlette demokratik devlet diye respublikada olacak zaten. Cenayet kari son araba minir şehir o aylanır. Ene şeydi sonra şu tayda yatırdık sol kararı olup sol aytmadı yani. Men ona ödüne kaktırıyorum ayttım da erti birden ödünüz minmel olsanız nahil olacak pelegisidir diye. Ene ondan beri 30 yıl oluyor vaat geçti de. Ene men şunu oylanıyorum. Şu mahalka oturan mahluk var. Aslan men onun başısı atlanırıp bilecek. Halkın karşısına aklı yerine kadın geçecek hareketler değil. Onu oturan işleri. Yani şunu öde yanındaki tevrekleri bilen, tohumu bilen, arabalara mindirip şehir o aylandırılsa adamların şu tüykülüğüne karp bolup öleceğini men önünden bilip de onu. Devlet adamı çiğnir diyen melğunun yüzünü gözünü halk görsün, onun özlerini görsün, halkın şuları nahil garayışının bardığını, Tanrı yalkasını koşudurmak için halkından alsın, şu arabada oturun yerini. Men bilemem, yurdun o çetinden bu çetine varyansa, olur şu arabada diri kalır mı, kalmaz mı ya, şu tükürükten yana garip bolup ölür mü bular, ya halkın kargısını istim. Yani şu görkezme edilmeli olsun. Yani şular edilmeli halka da ben şey deyip düşünüyorum. Yani şey deyip sorar şu halkı şu dövürdü. Yani şu ne salacak bollan. Ayda şu bolya deyip el kaldırılan mı olsa ya yok deyip hiç kimse çıkarmadık boldu sorsan kanuna deyip geçiriyor ya oladı. Şeyle olup durdu şuurlar seyredin. Kimden sonra bu kanun kabul ediyor proyekt? Ağzına gelen aydı otu, oğlum mene ertesi kanun olup çıkıyor. Erti oğlum prezident edip koysa, bir gün öyle sol meclisin ya halk maslakatının başlığı. Atal oğul onun ne mesleği vermeli? Devleti yankı lükkelep satsa da, böyle küçüklep satsa da, yarısı baylıklarını halkı bilen bile, birer etçek ne der, eğer halk şunun tumsuğuna vurmasa. Men şun, size sonay değiniydim vatandaşlar. Eğer yukarıdaki otururlara ornu görkezilmese, olan cevap karşılığı aydılmasa, ya talep edilmese, başına gidiyor.
Ine gittilerim de başına har talep etmedi. Inni yeke yerde talep edip bir günne biz devletimiz düzü biljek. Yani ona bütün halk bolup ayağa kalmamız gerek. Gelin şoň üstünde işleýin. Halk bolup. Oýlanyň, pikirleniň. Nähile edilse gowy boljak. Hani şu pikirler bilen şu size mäňe gijaňyz rahat bolsun ýa-ni öýüňiz awadançylyk watandaşlar. Sag oturuň, indi köpleşikler çeli.